Ondan jelese üýşüp zikr etmeklik we hofýa zikr etmekligiň fazylatlary we sogaplarynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Dini üýşmeleňlerden bir maksat bar. Her bir üýşmeleňde bir has maksat bar. Biri hulasa ekerançylygyň hakynda oturyşjaklar, biri öz tohum tijiniň düzgüniniň hakynda oturyşjaklar. Her bir oturyşykda bir mowzuk bar-da, bir maksat bar. Dini oturyşmaklykdan maksat näme? Imanymyz täzelensin, imanymyz kuwwatlansyn, imanymyza güýç gelsin, bilmeýän zatlarymyzy bilip-de öwrenmeklige towfyk bersin. Şoň Pygamber Hudaýdan mübarek hadysy bar, Innel imane le ýahlaku diýipdir. Iman-da çüriýär diýipdir, könelýär diýipdir. Fi jawfi ahadikum, wujudyňyzda imanyňyz könelýär diýipdir. Näme bolany? Kema ýahlaku thawb diýipdir. Indi köne parça, parça näme bolup könelýär? Parça täze ka, ýyldyrap çykdy, awadan, çekip gyryp-da bolanak, süýndirip-de bolanak. We könelse dige şat edende ýarylýar. Beýlesine çekseň beýläk ýyrtylýar, beýlesine çekseň beýläk ýyrtylýar, näme köne parça. Pygamber Hudaýa ştada imany nämä meňzedipdir? Bir parça meňzedipdir. Ki eýni parçaň könelişi ýalak iman-da könelýär. O imany näparyň täzelenmeli? Imana näparyň kuwwat bermeli? Pygamber Hudaýa ştada iki ýol aýdypdyr. Fes'elullaha ýujeddidel imane fi kulubikum, bile doga ediň diýipdir. Ýa Rabbi Alla maňa kuwwatly iman ber. Ýa Alla meň imanym täzele. Ýa Alla men imanda sabyt gadam durmaklyga towfyk ber. Ýa Alla maňa kuwwatly iman ber diýip özünden dilemeli, ikilenjiden-de amal öwredipdir. Diňe doga bilen hemişe bolanak, Fetlu el-Kuran diýipdir. Kurany okyň, ýujeddidul imane fi kulubikum, imanyňyzy ýürekleriňizde täzelär diýipdir. Ine nekem Kuran, owal bir märifi etdim, awada şu täze ehli sünnetiň eden işi. Beter owadan terjime edipdirler. Keleme-keleme terjime edipdirler. Her kelemäni bir reňk edipdirler. Hamana Fussilet bolsa, etegindäki arap, farsy manasy-da şo reňkde. Ol hamana ýaşyl bolsa, arapçada etegindäkisi-de şo, şo, şo reňkde. Beter owadanlap çykarypdyrlar. Kurany okymaklyk, düşünip okymaklyk alada etmeli. Şo Kuranyň bereketine We doga etmekligiň bereketine näme boljak? Iman täzelenjek. Iki zat Pygamber Hudaý öwretdi. Biri doga etmeli diýdi imandan, bir-de amal öwretdi-de. Sahih Buharyda gelýär, Hazreti Muaz ibn Jebel razyýallahu anhu başga sahabalar bir-birini görenlerinde atly suratynda Ijlis bina nu'min sa'aten gel otur Iman getireýin diýerlemişdik. Ýagny iman täzeläýin diýip aýdagy. Feýejlisän, oňa oturarlarmyş gördük. Iki neferden, üç neferden, bäş neferden, ýetezäkeranillaha we ýahmedänehu, oturyp Allatagaladan gürrüň ederdiler, Allatagalaň beren nygmatlaryndan we Hudaýtagalany şükür edip Hudaýtagalany öwerdiler diýýär. Sahabalaň tertibmişik. Şo pygamberden ýaňy eşiden gepleri bar-da, iman könelýär, iman täzeleýin diýýär. Käne Omar razyýallahu anhu mimma ýe'huzu bi ýedi rejuli we rejuleýn, Hezreti Omar razyýallahu anhu öz ýaranlarynyň biriniň ikisiniň elinden tutup, feýekulu kum bina nezded imanina, gel, gel iman täzeleýin diýip aýdarlarmyşdyr diýýär. Sahabalaň arasynda şeýle bir atly gürrüňmişdik. O näme diýip, şol iman ýaňky aýtjak könelýär, täzelýär diýip-de, güýçlenýär. Könelýär, ýene zeýiflenýär. Imanyň jaýy nirde? Ýürekde. Ýürek hem näme diýerler? Kalp diýerler. Kalp diýenler zop üýtgäp dur diýip aýtdygy. Hezreti Ebu Derda razyýallahu anhu onda aýtýar, Ibn Rawaha razyýallahu anhu, Ýe'huzu biýedi diýýär. Meň elimden tutdy diýýär. O aýtdy diýýär, Tagal, nu'min sa'aten, gel biraz otur, iman getireýin diýip aýtdy. Ýagny iman täzeleýin diýip aýtdygy. Innel kalbe esra'u takalluben minel kidr diýipdir. Ýürek üýtgemeklige şu gadar çalasyn üýtgeýär, gazan eke gaýnap dur-a gazan, nakyrdyklap. Eýni şo suratynda adamzadyň imanynda ýürekde zol parh gelip durýar. Hezreti Ibn Mesud razyýallahu anhu ýürekdäki imany, imanly adamyň ýüregini serçä meňzedipdir. Serçe dykga etseň, tiriň üstünde otyrka, symyň üstünde otyrka, ýa tamyň çetinde otyrka, serçe bir ýerde durýan däl. Jyrt edip beýläk böker, ýa etek düşer, ýa gögüň gazar, ýa beýläk öwrülýändir. Iman, ýürekdäki iman-da şeýle. Zol ýagdaýy üýtgäp durýar. Kimiňki? Mu'miniňki şeýle diýýär. Ýöne çyn hudaýlykly adamyňky. Allah Tagalaň ýanynda bir adamyň imany makbul bolsa, şol adam doly iman ýagdaýlary weswese bolup durýar. Bir ýagtylyk gelýär, bir garaňkylyk gelýär. Emma munafyk kim la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip Hudaý Tagalaň ýanynda makbul däl adamlar, zenanalar bar. Olar näjire, olar ýok. Olaň imanlary 40 ýylda bir horum diýipdir. Ýürekleri imanly adamlaryň her günde 40 horum we ýady musulmanlaryň ýürekleri 40 ýylda bir horum diýýär. Onuň şu taýdan gaty gerekki imanymyz täzeli haklamany üçin bir doga etmeli, bir-de amal etmeklik gerek. Amalyň biri näme? Günäden indi göwräni çekmeli. Hadysda gelýär, Pygamber aleyhisselam aýdypdyr, Iza aznabal abdu Bir bende günä etýär, heleý ýa erkek fark etmeýär. Nukitet fi kalbihi nuktatan sawda diýip. Bir günä etýär, hamana namährem gözleýär. Teleke film gözleýär. Namährem, mährem, namährem raýat edenak. Hulasa haram iýýär, aldaýar, gybat etýär, haý haram iýýär, haý bir günä bolsun. Günä etdim hawa, şonda şoň ýüregine Pygamber sallallahu diýip bir nokta urdy, gara nokta diýipdir-de. Bir günä etdim bir nokta. Onsoň fe in tabe suqila minha. Eger toba etse şo günäsinden onda ýürek şondan arassalanjak, saplanjak. Fe in aade, ýok bu toba bilen işi ýok, şol binamazçylyk bilen gezip ýa bihejapçylyk bilen gezip ýa bethejapçylyk bilen gezip ýa atdy günä bilen ýaşap gezip ýa toba diýen ugrunda ýok bolsa, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Hatta ta'zumu fi kalbi ýüreginde şo hakykat ullanyp garalyp garalyp ulanyp Fezalike rânellezî zekerehullahu teâlâ Allah Teala kella bel râne alâ kulûbihim şolaň ýüreklerine pos tutulýan gürrüň da. Pos näme bolýar şe oça gara bar gara. Şo demirine eger dykgat etseň demir alakam poslamaýar ki. Oça bir noktaşlama ýuwaş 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 poslaýar bilýäňmi? Ýürekde şo form. Ýani bir adam günä ediberse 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 ýürek bilen pos tutup soraman ýürek ýürekliginden galyp Ýüreklerine galman eýli, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadysynda şony düňdergül bilen küýzä meňzetipdir-de. Küýze bar, ine, deşik, içi-de, içinde gyzykýan-da doldursaň boljak, ýok, bu düňderilipdir. Indi bar, ahym sen şoňa näme guýjak, guýanyň peýdasy ýok. Jaýlaşmaýar içine, bilýäň. Onsoň şu taýdan imanymyz täzelemeden çürim, Gaty gerekli doga edip durmaly. Goşa suratynda doga etişimiz ýalak maňa amal gerek. Amalda näme boldy? Şu suratynda üýşmeleňler iki oturyp dinden imandan şerigatdan halaldan haramdan gürrüň etmeli. Goşa suratynda birde günählerden göwrämizi çekmeklik gerek. Emma zikri hufiýa hakynda indi kem oturyp bilede zikr ederis. Kala Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamberimiz mübarek hadysy bar, Uzkurullaha taala zikran hamilen diýipdir. Pygamber sallam diýýär, Allah Taalany ýatlaň zikri hamil. Onda ýa Resulallah, we ma zikrul hamil diýipdir. Zikri hamil näme bolýar? Onda ez-zikrul hafi diýipdir. Ýagny hufiýeten Allah Taalany ýatlamaklyk. Bu şaha hadyslaryň bonýady bilen şo gadymdan bir hak topçulygy Togalap alyp gaýdypdyrlar. Her bir hakyň gapdalynda şol eginbaşda hemişe batyl-da bolýar. Ahunçylyk bir hak ýol, gapdalynda ahunçylyň adyndan maly-dünýä çapyp beren-de kän. Karyçylyk bir hak zat, emma kary men diýip dünýäni kowlap beren-de bar. Şo suratynda sopçylyk-da şoň bir-de. Sopylaryň hemmesi gawy däl, hemmesi teleke-de däl. Ahunlaryň-da hemmesi gawy däl, hemmesi teleke-de däl. Karylaryň-da hemmesi gawy däl, hemmesinde teleke-de bar. Her teleke-de bar. Her gaýsynda gawy teleke bar. Bilýäňmi? Şu taýdan gawusyny tapyp-da şo gawy ulamalar bilen, gawy karylar bilen we gawy sopçylyklar bilen bolup-da, goşulyşyp-da şu suratynda ta inşallah ki towfyk bilen Hudaý Tagala imanmy kuwwat tapyp, şu suratynda imanly gitmekligime sebäp bolsun. Bu zikr gofýanyň tertibi şol, näme kem yşyklary söndüreris, oňa iki dyz oturýas, diliň depe kentlewüge ýabşyryp, eliňde teşahhut halatynda goýýaň, oşa suratynda ýürekden Allah diýmeli-da. Allah Tagalany hazyr-nazyr bilip, şu edip duran işimi Hudaý Tagalaň buýrugy maňa diýip, oşunda maňa sogap bar diýip, her Allah diýeňde içerden, ýa şu kalbyň iki barmak eteginde Şo tazy her näme çekmeseň şo taňňy bilýär özi. Men diýende şo taňňy bilýär, sen diýende şo taňňy bilýär dogrusy. Şu Allah diýip, Allah diýip şu durusynda Allah Tagalany hazyr nazyr bilip ýatlamaklyk inşallah.